Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly vatandaşlar. Türkmen Portal web-saytymyzyň gadyrdan tomuşuşçylary. Bilşimde ýaly milli lider gahrman arkadamyzyň saýatynda we hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzyň tagallalary bilen Türkmenistan watanymyzyň halkara awraýl gününden belinde galýar. Ine bu hem mehribanlar şol awraýmyza awraý goşşok uly çäreleriň biri. Seýleşiňizde ýaly ýurdumyzyň gözel künjeklerine ýerleşýän ýokary okuw jaýlarynyň biri bolan Ýagşylyk Hakaýew adyna halkara Nevit we Gaz Universitetinde halkara derejetindäki informatika boýunça ýokary okuw jaýlaryna dünýäniň dürli künjeklerini okap bilim alýan talip ýaşlaryň arasynda ýürüýte olimpiada geçýär. Bu halkara olimpiada ençeme ýurtdan 20 goly ýurtdan bäsleş öz güýçlerini sinemaga geldiler we jemi 120 san daşary ýurtly talip mehmanymyz häzir kuwatda türkmen talipleri bilen bilelikde informatikanyň sırlaryna aýrylaşyp şol çözgütler we netijeler boýunça ýürüýte olimpiadada öz zikirlerini synak görürler. Mehriban adamlar, hormatly watandaşlar, biz hem bu geçen halkara derejetindäki olimpiada çäre uluslluklar arzu edýär we Türkmen Portal web-saytymyzda bilen bu günü açyş dawrasyna gatnaşmaga geldik. Biz häzir bärde nesip bolsa her bir gelen mehmanyň içki pikirlerini, şeýle hem netijelerini sorar we elbetde size kızgyny bilen ýetirer, sonra näme bizden daşlaşma. Mehriban adamlar, ine bugünkü geçen halkara informatika olimpiada doğrusunda onun taýýarlygy işleri we umuman olimpiada barada giňişlerini bile görüň berjek mugallimler. Ýagşylyk Hakaýew adyna halkara Nevit we Gaz Universitetiniň uly mugallimi Sana Islamova. Sana mugallim, hoş gördük bugünkü güne. Ilk bilen gutlaýan töwelime ýokary dipkinde uly üstünlükleri wetenip açyş dawranyny geçirdiňiz. Bundan sonra da näçe bolsa bugün eýem olimpiada öz işine başlaýar. Şolar dogrusynda aýtyp berýäsiňiz. Näçe döwletden adam geldi, şolar barada başlygyna. Baş üstüne. Elbette bugünkü gün biziň ýokary okuw mektebimiz ýurdumyzyň baýry ýokary okuw mektepleri berip bolmak bilen Nevit Gaz puwdugyny ökde hünärmeler taýýarlaýan universitet hökmünden daşary ýurt mehmanlarymyza gujogyny açdy. Daşary ýurtly ýokary okuw mekdepleriniň 117 sany talipleri gatnaşýar. İlkinji gezek, ikinji açyk halkara informatika olimpiadasynyň çäklerini berkarar döwletimiziň täze eýamynyň galkynşy döwründe talip ýaşlaryň ilmi garaýşlary atly talipleriň ilmi amal maslahaty geçirilýär. Elbetde şeýle halkara derejede geçirilýän olimpiadalaryň ilmi amal maslahatlarynyň geçirmeginiň özüne hem uly bir ähmiýetiniň, wajipligynyň has hem ýokary derejedigini bellemek isleýär. Çünki häzirki döwürde sanly tehnologiýanyň ösen döwründe, sanly bilim ulgamynyň, sanly ykdysadyýetyň ösen döwründe informatika dersi boýunça ikinji açyk halkara olimpiadasyny geçirmek ören wajip hasaplanýar. Çünki sanly tehnologiýalar boýunça häzirki döwürde islendik bu doktor, hünärmenleriň zerurlygy hasda artýar. Islendik bu doktor, islendik ulgamda programmerlemäniň dilini düşünýän hünärmenler zerur bolup durýar. Ana biziň taliplerimiz bolsa Nevit Gaz puwdugyny zähmet çekjek hünärmenler hökmünde sanly tehnologiýalardan baş çykarýan hünärmenler bolup durýar. İkinji açyk halkara internet olimpiadasy talip ýaşlaryň arasynda uly gyzyklanma döretdi. Dünýäniň 52 döwletinden gelen talip ýaşlar biziň türkmen ýaşlarymyz bilen dostlaşdylar, tanyşdylar. Şol bir wagtyň özünde halkara internet olimpiadasy dostlugynyň gatnaşyklaryny berkitmäge, gelecekde bu ugurdaky alınıp barýan işleriň täze derejäge galmagyny hem öz munasip goşundyny goşýar. Halkara olimpiadaň esasy maksady programmerleme bilen gyzyklanýan zehili, ökde, dürüdüjlükli talip ýaşlary ýüze çykarmakdan ibaret. Şol bir wagtyň özünde hem biziň ykdysadyýetimizde gelecekde bu ugurda ökde hünärmenler bilen üçüne derdiysek hem ýalňyşmaz mukadiýär. Olimpiadanyň ýumuşlary programmerlemäniň iň derwaýy meselelerinden düzüldi. Munyň özü bolsa biziň zehili talipleriň
hasta bilelikte işlemegine. Şeýle hem täze açyşlaryň üstüne açmaklarına hem mümkinçilik öredýär. Ine şeýle ajaýyp fursatdan peýdalanyp, hormatly prezidentimde Gahrman Arkadagymyzdan halkara derejeli olimpiadalary, ilmam maslahatlary geçirmäge döredip beren mümkinçilikleri üçin köp sag bolsun aýdýar. Goý hormatly prezidentimizin ilim bilim babatyndaky alp barýan her bir tutumdy işleri diň rowaçlyklara beslensin. Gahrman Arkadagymyzdan we hormatly prezidentimizin janlary sag belint başlary aman bolsun. Biz hem bilim işgärleri, hormatly prezidentimizin alp barýan siýasatyny talip ýaşlaryň arasynda dogry we dogry düşündirmekde öz münasip goşundymyzy goşarsyk. Köp sag olun bolym. Arzularyňyz hasyl bolsun. Munda meňem işleňizde sizlik arzu edýär. Sagaman geçsin şunuň ýaly ýokary derejeli şäherňiz olimpiadada. Sag olun. Я профессор Сухумского университета, Грузия, Гуланана Амирановна. От имени грузинской делегации, от имени Сухумского университета, от имени ректора и от имени своих студентов хочу выразить огромную благодарность за ту возможность, которую нам дал этот университет с вашей стороны, за гостеприимство, искреннюю благодарность хочу выразить за уважение, которое мы сегодня почувствовали. Мы представляем Грузию, и для грузинской страны гостеприимство это не чуждо. Но то, что мы сегодня увидели здесь, это превзошло все мои ожидания. Это возможность этого мероприятия. Есть, значит, способ того, чтобы мы в будущем увидели новые возможности наших сотрудничеств, как на уровне Олимпиады, так и на уровне научных отношений. Еще раз хочу выразить свою благодарность. И про вашу команду, про то, как они готовились к этой Олимпиаде, про предыдущие. Я хочу сказать, что Сухумский государственный университет вместе с остальными грузинскими командами представляли вместе Грузию во всех Олимпиадах. А вот сегодня это первая возможность, когда мы представляем уже свой университет. Сегодня тут есть еще грузинская команда технического университета Грузии. А вот так как это для нас отдельно, да, как наш университет отдельно будет принимать участие, это первая возможность такая. И, соответственно, мы готовились к этой Олимпиаде, и сегодня оценим эти наши возможности и надеемся на хорошие результаты. Если раз и с этого начала, произошли все мои ожидания, все наши ожидания. Конечно, мы много слышали о вашем гостеприимстве, но когда услышишь одно и когда увидишь это одно, хочу выразить еще раз огромное спасибо, благодарность за уважение. Вот, хотя бы один из показателей сегодняшней вот эта встреча, которую мы сегодня вот от вас чувствуем. Спасибо. Mehman adamlar, hormatly vatandaşlar, bugünkü informatik olimpiadasyna gatnaşyp öz zihine synaýan biziň bir dost bolan ýurdumyzdan gelen mehman, ýani Russiýa Federatsiýasyny okap bilim alýa we ýöne asly Nigeriýadan bolup durýar Ausa Collins. Collins, очень рад тебя видеть здесь. Biz isteseňiz ingliz dilinde dowam edip bilersiz ýa-da rus dilinde haýtyn isleýär. Men ingliz dilini saýlaýyn. Bolýanda siz Türkmenistana gelişiňiz özüňizde galan täsirler bardy aýdaýyn. Men Nigeriýa döwletinden geldim. Türkmenistan maňa diýseň ýarady. Siziň ýurduňyz gaty ugodun, ýurtlaryň biri eken. Bäriň howasy diýseň gowy eken. Biz dün bir näçe ýerlere aýlandyk. Muzeyleri gördük. Şeýlekem Türkmenistanyň medeniýeti we üýtgeçlik zatlary bilen taşdyk. И если ты сейчас учишься в Российской Федерации, расскажи о России или о своих учебах, о своем вузе, там что-то на русском. Давай продолжим на русском. Я сейчас в первом курсе учусь на робототехника и мехатроники. А в России я могу сказать, что учеба в России очень интересна, потому что
там учеба очень хорошо, я могу сказать. И я из ИТМО, университета ИТМО, находится в Санкт-Петербург, в России. Там холодно? Там, Холодно. да, всегда холодно, как в летом жарко, а зимой очень холодно. Изначально как тебе было? Сложновато было? Прямком из Африки, из Нигерии, прямком там в Санкт-Петербург? Какие впечатления? Первое впечатление ужасно, могу сказать. Потому что, например, в Африке можно так больше 30 градусов, а сейчас минус 20, минус 25. Прямиком туда, да? Это было очень трудно привыкнуть к этой погоде. Понимаю. Коля, спасибо тебе огромное. Желаем тебе в этой Олимпиаде много-много удач и в твоих работах, в твоей личной жизни. И напоследок можешь сказать на туркменском одну вещь? На туркменском попробуем? Попробуем. Скажи. Туркмен портал өңі. Туркмен портал өңі. Спасибо. Salam professor Tom Shell. Siz ilkinci gedek gelişiniz Türkmenistan'a. Turkmenistan about the first visit. If it's your first visit. Oğul men Türkmenistan'a ilkinci gedek gelişim. Bugün Türkmenistan'ın ikinci açık olimpiyada gatnaşýar. Ýagny informatika boýunça. Biz bärik bir näçe tariplerimiz bilen geldik. Germaniýa Federativ Respublikasyndan. Bu geçirilen olimpiyadada öz tariplerimiz gowy netijäni görkezýär diýip inanýar. Are able to share their knowledge in informatics, grows up their network, and from the students' perspective, it's a wonderful opportunity to get in touch with other guys at the club. And yeah, Tim, what's your? Sizem öz pikiriňizi aýdaýsaňyz. Salam. Bugün biz Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat'a geldik. Esasan men bu geçirilen olimpiyada barada bellesem, biz muňa taýýarlykly geldik. Hakykatdan şu wagt informatika dünýä ulgamyna gerekli ugurlaryň biri bolup durýar. Case of digitalization and yes. It's very good. Sir. Jenap, öz tarifleriňizde näçe götürmeden ýarsaňyz ýeňe bolar diýip. How much process? It's independent from the Götürüm barada aýdanymyzda bu her kim üçin üýtgeýär. Ýöne men hemmetine müň götürüm diýip aýdasym gelýär. And for last, sir, can you speak about your very beautiful language? With your very beautiful language in Germany, something for our